deň duşlar, Türkmen topragy göýgönümlere we miwelere ören baýdyr. Tomsyň yssysyna susuzlygymyz hanyrýan zat näme? Howa, garpyz. Men garpyz ýemem gowurýan. Garpyzyň adam saglygyna berýän täsirini bilýäňizmi? Gelin bolsa garpyzyň aýdyp berjek görüňlerini diňlädiň. Garpyz, siz adamlara berýän peýdaňyz hakynda nämeler aýdyp bilersiňiz? Salam mehriban çağılar. Maňa garpyz diýerler. Özüm marada aýtsam, jowdala Tomsyň yssysyny meniň ýerim apaýrydyr. Çünki men susuzlygy ganyryp bilýän bakçy ekenidir. Biler bolsaňyz, meniň 96 götermem suwdany barar. Men A, B6 we C vitaminlaryna gaty baý edip körpeler. Türkmen topragyny hem biziň akçygyt, guzubay, kökeni çygyt, haýkara, ýerwen, möjük, gelli garbak, garamürri, garaçygyt, piri garpyz, pel garpyz, ak süýri diýen ýaly ençeme görnüşlerimiz bar. Biz aşgadanna ýeňil seňýän iýmitdir. Sowuklamanyň bire-bir emi, deride, ýüzüňde dören meneklerden arasalaýar. Ol aşgadyna düşen, garpyz aşgadyna düşen eslenlik iýmit bilen tiz alışýar we garşýar. İnsan sowalymyz garpyz saýlamak hakda. Süýçü garpyz nädip tanamaly? İl içindäki gurunlara görä bizi daşymyzdan tanamak üçin daşymyzdaky garaçylyklar sanamaly. Egerde şol çylyklar täp bolsa, onu garpyzyň süýjüdigidir. Onsoňam türkmeniň gawunyň agyry, garpyzyň ýeňili diýen bir nakyly bardyr edip körpeler. Garpyz näçe ýeňil bolsa, onuň süýjüdiginiň we bişenliginiň alamatydyr edip körpeler. Mehriban deň dostlar, Türkmen topragy adam saglygyna peýda berýän miweler diýseň baýdyr. Şolaryň birem alma. Mene özüm almyman gowurýaryn. Asyz gowurýaňyzmy? Gelin, almanyň bize berýän täsiri bardy bilelim. Alma, ýer ýüzünde siziň näçe görnüşiňiz bar? Siziň reňkiňiz dörli, onuň saglygy täsiri barmy? Salam çağılar. Maňa alma diýerler. Meni türkmen ýylynda tanamaýan ýokdur. Meniň bilen baglanşykly almanyň dermany daşyny, heseli içini, erigiň heseli daşyny, dermany içini. Alma öz agacyndan uzaga düşmez. Alma biş agzyma düşýäli nakyllar da bar. Miwelerin içinde iň peýdalasy bolanym üçin meni hemmeler halaýar. Esasanam çağalar. Bütün dünýäde biziň 8000den gowrak görnüşimiz bar. Alimler 6500 ýyl ozal hem biziň bolanmagymyzy anaklapdyrlar. Yer ýüzüniň 5 million gektaryny alma tokylygy tutýar. Bu bolsa her iki sany miweli agaçyň biriniň alma agacy diýmekdir. Biziň ýaşyl reňkliýimiz diýişiň düýbüni we bedennäki süňki berkitmekde peýdalydyr. Gyzyl reňkliýimiz bolsa ýüregiň işleýişini gadalaşdyrýar. Ýatkeşliňi güýçlendirýär. Sary reňkliýimiz mehriban körpeler adamyň kesellere garşy görüşüjilik ukybyny güýçlendirýär. Ýa-da gözlere peýdamadan uly. Biz näçe kiçi bolsak, vitaminlerimiz hem şonça da köpdür. Mehriban jarlar, ene almanyň saglyga berýän täsirim ören uleken. Şoňçynam miweleri köpräk ýeň. Onsoňam miweleri goguçy ýemäni ýadyňyzdan çykarmaň. Men hemme miwelerim ýemem gowurýan. Isasam, gawun ýemem gowurýan. Saglylar, gawunyň adam saglygyna berýän täsirini nähilikke? Gelin gawundan bilelim. Gawun, siziň adam saglygyna berýän täsiriniz nähilek? Salam mehriban çağılar. Gawunna vitamin kän bolýar. B2, B6, B9, E, C vitaminleri bar. Gawun adamyň saçynyň düýbüni berkitýär. Adamyň kipini çaglaýar. Şeýle de ýüzüň dersini nurlanyrýar. Eger ýüzüňize gap getmekçi bolsaňyz, onu gawuny oňjak edip dorap 7-10 minutlap ýüzüňizde saklaň. Soňra malaýymja suw bilen ýüzüňizi ýuwuň. Bu ýapgy güne ýanmakdan gorar. Ýüzüňize terlik çaýar edip körpeler. Gawun, sen terligini nädip bilmeli? Gawunyň süýjüdigini we terligini anyklamak üçin türkmeniň gawun hakynda nakyly bar. Gawunyň agyry, garpyzyň ýeňili. Ola bir usuly. Ikinciden hem gawunyň ýolundan ballagyna seredin. Eger ol ýoğun bolsa, gawunyň terligini alamatlanyrýar.
üçüncüden hem ýyzgap görüň edip körpeler. Gawunyň ýysynyň terligini hem bilip bolýar. Täze ýolundan gawunyň ýitisi bolýar. Ter gawuny barmagyňyz bilen basyp görseňiz, pis ses çykarýanlar. Gawunyň reňki onuň bişip beşmänligi, süýjüligi, terligi bilen bagly däldir. Gawundan taýýarlanýan önümleri barada aýdaýda. Gawunyň ýumşak etini dilip güne serýärler. Şeý digem, qaq taýýarlaýanlar gowy bişip mazaly ýumşan gawunyň etiniň gyrylan lötüni on gaşyp esle wagtlap gazanna gaýnatýarlar. Muňa sök diýilýär. Gawunyň qakyny kunji gawun çigdiniň maňyzyna goşup, soňra sokuda mazaly ýenjip halwa meňdeş tagam taýýarlaýarlar. Oňa iýjan diýilýär edip körpeler. Ine çağalar gawunyň adam saglygyna berýän täsirem köp eken. Biziň ýan miwolarynyň köp bölegi suwdan ibaretdir. Arasa su saglyk üçin peýdalylar. Gelin hazır suwuň bize berjek gürrümlerini diňläýin. Salam kadırlı çağalar. Maňa suw diýýärler. Maňa halkyň diýdaryny gören diýip sarpa bilen garaýarlar. Türkmen topragyna suwuň damjasy altyn dänesini deňelýär. Türkmenne 7 hazynanyň biri suw hasaplanýar. Özüňizi gyzyklandyrýan soragyňyz bolsa-da beri-beriň edip körpeler. İnsan bedeniň suwga bolan talaby nähili? Adam suwsuz uzak ýaşap bilmez. Howadan soň ikinji orunna zerur zat suwdur. Adam iýmen 6 hepde ýaşap biler. Ýöne suwsuz 5-6 günden artyk ýaşap bilmez. Adamyň bütün ömrüni içýän suwy takmynan 35 tonnadyr. Ýaşaýyşyň esasy suwdur diýip körpeler. Çağalaryň 80 ötermi. Orta ýaşly adamlaryň 60-70 ötermi. Garran adamlaryň 50 ötermi. Balyklaryň 75 ötermi. Yer almanyň 76 ötermi. Almanyň 85 ötermi. Pomidoryň 90 ötermi. Hyýaryň 95 ötermi. Garpyzyň 96 ötermi suwdan ibaretdir edip körpeler. Suwuň saglygy üçin peýdasy barmy? Suw ilki bilen adamlara horlanmakda kömek edip biler edip körpeler. Eger gazlanyrlan suw, kofe, çay içmän diňe arasy suw içýän bolsaňyz, onda horlanmagyň tyryny açdygyňyzy biläýin. Lukmanlar 2 bulgur suwuň ýadagylygy, susy pesligi aýyrmagyň bire-bir emidigini maslahat berýärler. Biziň bedenimize güýje getirýän zadyň iýmekde däl, içmekde digini, ýagny suwda digini geçirilen barlyklar suwda etdi edip körpeler. Suw biziň tomaşaçylarymyza nähili maslahat berip bilersiň? Mehriban çağalar, suwy ilmidam aýap taklamaly. Ony biderek aktyrmaň. Kalbyňyz hem suw ýaly arasa bolsun edip körpeler. Hem mehriban çağalar, görýäňizmi? Suwuň saglygy üçin peýdasy ören oleken. Şoň üçin arasa suwy ýygy-ýygydan içmäň unutmaň. Sagdyn ýemeklerin, sagdyn bolyň.